Aşgabatyň etegindäki şäherdir owalarda itlerin köpçülikliğin awlanmagynyň ýany yerli ýaşaýjylara sırtlanlaryň we möjekleriň hüjüm etmegi bilen bagly wakalar ýüze çykdy. Bu barada Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary we haýwanlary gorap çykyş edýän aktivistler habar berýärler. Fevral aýynda Göktepe şäherinde itler köpçülikliğin ýok edilenden soň bir sırtlan bu ýerdäki öýleriň birine girip polda uklap ýatan bir aýala hüjüm edip onu dişledi. Gudu sancımı edildi ýöne muňa garamadan şol aýal aprel aýynda aradan çykdy diýip gidlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 13-nji maýda gurrun berdi. Azatlyk radiosunda bu wakanyň nirede bolandygy we gurrun edilýän aýalyň ady hemde familiýasy barada maglumat bolsa-da onu köpçülige mälim etmekden saklanýar. Azatlyň habarçysy we haýwanlary gorap çykyş edýän aktivistler ýabany haýwanlaryň şol sanda sırtlanlaryň we möjekleriň adamlara öýünde hüjüm etmegi bilen bagly başga da mysallaryň bardygyny aýdýarlar. Olar şeýle wakalaryň köçelerdäki itlerin we pişikleriň köpçülikliğin öldürilmeginiň fonunda ýüze çykyp başlandygyny belleýärler. Öň paýtagtyň etegindäki owadyr etraplaryň köçelerinde ýa-da adamlaryň hojalyk jaýlarynyň howlularynda itler kendi. Olar owanyň çetindäki sırtlandyr möjekleriň jaýlaryň goloýuna gelmeginiň öňüni alýardylar. Häzir bu sewitleriň köçeleri boşap galdy, it tas ýok diýen ýaly diýip haýwanlary gorap çykyş edýän Aşgabatly aktivistleriň biri gidlinlik şertinde 13-nji maýda beren maglumatynda aýtdy. Azatlyk radiosyna bu barada diýişli türkmen häkimetlerinden şol sanda Aşgabat şäher häkimliginden kommentari almak başartmady. Bu habarlaryň fonunda Azatlyň habarçylary Aşgabat şäherinde we onuň eteginde itleriň hemde pişikleriň tutulup ýok edilmegi bilen bagly çäreleriň dowam edýändigini aýdýarlar. Aşgabatda haýwanlary rehimsizlik bilen tutmak işleri mämişe reňkdäki ulaglar bilen gelýän döwlet işgärleri tarapyndan amala aşyrylýar. Şäherde şeýle ulaglaryň jemi 7 sany saýlanýar. Awadan da bolsa kapasaly sary zirdiwil ulaglary hereket edýär. Bu ulaglardaky işgärler itleri we pişikleri zäherläp ýa-da ýenjip öldürmegini dowam etdirýärler diýip habarçy aýtdy. Onuň sözüne görä soňky döwürde şäher häkimliginiň işgärleri şeýle-de jemaat hojalygyna degişli idaralaryň işgärleri etraplara, owalara we etrapçalara aýlanyp köçelerdäki haýwanlary surata düşürýärler. Soňra bu suratlar çap edilip yerli döwlet idaralaryna iýerilýär. Şeýle-de olar köçelerdäki öýsiz haýwanlary howlularyna ýa-da öýlerine alýan adamlary hem kesitleýärler. Yerli idaralaryň işgärleri bu hojalyklara aýlanyp goňşularynyň şikaýaty boýunça bu ýere gelendiklerini aýdýarlar we haýwanlary bermegi talap edýärler. Onu bermekden boyun açyran adamlaryň haýwanlaryny zorluk bilen alýarlar. Tohum däl itleri desine öldürýärler. Tohumy gowalan itleri we pişikleri bolsa haýwanlary gorap çykyş edýän aktivistlere satýarlar diýip Aşgabatly aktivist aýtdy.